Men şu wagtda çel düşünemek 2026-njy ýylda sizden täzeden video düşürüp başlaňyk. Men häzir sizin 5 sanyk näme üçin video düşürüp başlaňyk bahanaňyzy dargatyp görkezýän. Birinji, adamlar näme diýer, adamlar üstümden güler. Men lişna, sen başlasaň, men lişna berekella diýen. Tapawut ýok, ýalňyş bolsun, dogry bolsun, sen goldaýan. İkinji, menin owadan kwartiram ýok, ýa-da menin video düşürýän gowy ýerim ýok. Kiminki ba? Daşar çykýaňyz we edip başlaýaňyz, esasy zat başlamak dura bara bolýar. Üçüncü, menin gowy telefonum ýok. Telefon problema däl. Siz iPhone 12, iPhone 10 mir alyp bilersiňiz diýeli, amatly bahadan ulanylan ýöne başlap bilersiňiz. Telefon ýok, zat eýýän bahana. Dördüncü, ideýam ýok. Kimin ideýasy bar? Ünsörýän bolsaňyz, käbir adamlar bolgusy zatlar düşürýär, ýöne bir zatlara ýetýär bilýäňizmi näme üçin? Sebäbi olar başlaýarlar, ýylyň pikirinden gorkma, prosta başlaýarlar. Beşinji, men owadan näl, men gelşikli däl, men gorkunç, men semiz, men hor. Adamlar ideal adam ýok. Başlaň, prosta başlaň, ideal bolmak hokma, näme?